Soňra gahrman arkadagymyz Abada milli fiýakaçylyk dowlagyna ýerleşýän Davaraly meden çärelerini geçirilýän ýerine geldi. Hemde bu ýerde alınıp barylýan guruluşyk işleriniň barşy bilen tanışdy. Abadada halkara derejede duşsuklar, dialoglar, forumlar, konsertler we festivallar ýygyderli geçirilip, dünýä döwletleriniň arasynda syýasy, ykdysady, medeni sanperwer gatnaşyklary täze derejelere çykarmakda aýratyn ähmiýeti eýe bolýar. Forma taýýarlygyň çäklerini bu ýerde abadanlaşdyrylýş we enzamlaşdyrylýş işleri ýokary derejede dowam edýär. Bu ýerde dürli medeni çäreleriň aýratynam konsertleň şowkunly geçirilmegi üçin ähli şertler döredilýär. LED ekranlar, dürli öwşünli interaktiw suw çugdurumlary medeni çäreň gurulýan pursatlaryny bir bitew sallaşygy emele getirip, davaran şowkunyny hasam artdyrar. Gahrman arkadagymyz halkara forumyň ähmiýeti barada aýdyp, bu ýerde ýerine ýetirilýän işleri toplumlaryň semeleşilmegiň, hususan bu ýerde awtodrolgalaryň göz öňünde tutulmalygyny belledi we şunda wajyp ogurlara ünitsekdi. Şeýle-de gahrman arkadagymyz bu ýerde guraljak milli tagamlaryň tergetine gowy taýýarlyk görmegiň we ony ýokary derejede geçirmegiň möhümdigini aýtdy we bu orada özüniň öwüt nesihatlaryny berdi. Davaral çäreler garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistan bilen dünýä döwletleriniň arasynda özara hyzmatdaşlygy hasam ösdürmäge, milli mirasymyzy, medeni gymmatlyklarymyzy gorap saklamaga, olary dünýä ýaymaga, giňden wagt etmäge gönükdirlendir. Halkara forumyň dowamyna guraljak konsertler we oň dowamyna ýerine ýetiriljek joşgunly çykyşlarym parahatçylygyň, agdybirligiň, dost dogunlygyň belent waspyna urulur. Gahrman arkadagymyz hemmelere ören jogapkärli işlerine uly üstünlikleri ardy edip bu ýerden ugrady.